Kazak prezidenti Kasım-Jomart Tokayev Merkezi Aziya döwletinde 5 gün ozal energiýa bahalarynyň ýokurlanmagy bilen başlanan görülip eşidilmedik protestler sebäpli kanun goraýjy edarlara atyp öldürmek buyrugyny berendigine aýtdy. Tokayev milli telewizionyada göni ýaýlymda eden çykysynda howpsuzlyk işgärlerini mundan beýläki bidiýoçylyklaryň öňüni almak üçin duýdurys bermezden od açmagy buýrandygyny we tabin bolmadyklaryň ýok ediljekdigini aýtdy. Men hukuk goraýjy edarlary we ýaragly güýçlere duýdurys bermezden atyp öldürmek barada buyruk berdim diýip ol öz ýüzlenmesinde aýtdy. Ýurdun Günwatar Mangystaw tewtinde kesitli ýalňyç bahalarynyň ikisi ýokurlanmagy sebäpli başlanan protestler soňra bir gözegçilikde saklanýan ýurtda giň goldaw tapdy we syýasy özgürmeler bardaky talaplara ötüp geçdi. Tokayev zorluklu vakalaryň ýüze çykmagynda daşary ýurtda tälim alan terrorist toporlaryny günäkärledi. Ýöne bu aýplamany tasdiklaýan hiç ýyly subutnama getirmedi. Ol öz ýüzlenmesinde hökümetiň jinaýatçylar we ganhorlar bilen gepleşik geçirmeginiň manysız boljakdygyny aýtdy. İçeri işleri Ministerligi demonstrasiýalarda 26 sany ýaragly jinaýatçynyň ýok edilendigini we 3000-den gowrak adamyň tutsak edilendigini habar berdi. Mundan başga bulum zorlukda 18 polisiýa we milli gowra gullukçy öldürildi. 7-nji ýanwarda Tokayev Kazakstanda düzgün tertibiň esasy dikildilendigini eglan etdi. Ýöne Merkezi Aziya hökümetiniň Russiýa ýolbaşçylygyndaky Sowet harby bilelisininden goşun çağırmagyna sebäp bolan güýçli turgunçluklardan soň terrorçylyga garşy operasiýalaryň dowam etjekdigini aýtdy. Şol bir wagtda 7-nji ýanwarda ýurdun iň iri Almaty şäherinde ok atyslyklaryň seslerini eşitse bolýardy. Prezident edarasy Tokayewiň 7-nji ýanwarda terrorçylyga garşy milli merkeziň ýerden geçiren ýygnygyna başlyklyk edendigini we edilen tagallalaryň hökümetiň ýaragly garşydaşlaryny doly ýok etmegine gönükdirilendigini aýtdy. İçeri işler Ministerligi 70 barlygyny hudunyň döredilendigini we 19 million töweregi ýylatly ýurdun ähli tewitleriniň azat edilendigini we ýokurlandyrylan gorak astyna alynandygyny aýtdy. Sağlık Ministerligi 6-njy ýanwarda, 5-nji ýanwarda 3 gün dowam eden demonstrasiýadan bäri 1000-den gowrak adamyň ýaralanandygyny we 400 adamyň keselhana ýerleşdirilendigini aýtdy. Şol bir wagtda Kazak hökümetiniň ýeti tanqidçisi, Kazakstanyň Bitiýe bankynyň ozalky başlygy Bozgunlukdaky Muhtar Ablyazow protestleriň arkasynda daşary ýurtlardan türgünleşdirilendigi aýdylýan şahslaryň durandygy baradaky Tokayewiň we Moskwanyň maglumatlaryny reddetdi. Вот этот массовый выход людей действительно он не случайный, потому что люди устали от режима, и никто не будет сдаваться. Ol Rus prezidenti Vladimir Putin'in Kazakstandaky ýagdaýlary Sowet Soýuzyna çalamdaş bir guruluşy döretmek baradaky meýliniň çäginde peýdalanmak isleýändigini aýtdy. Bu arrykda Gyrgyz medeniýetiniň habaryna görä, Kazakstanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayewiň maşgalasyna degisli 2 sany hususy uçur Bişkegiň Manas howa menziline gelip goňdy. Kırgızstanyň 24 kg habar gullugy Bombardier Global Express uçurunyň howa menziline gelendigini aýdýar. Flight radaryň habaryna görä, uçur takminan 11:20-de Bişkekde gonypdyr. Nesiriň maglumatyna görä, Nazarbayevski atlandyrylan başga bir uçur takminan saat 20:10-da Manas howa menzilindäki tehnik durulgyda gondy. Howa menziliniň wekilhanasynda aýdylmagyna görä, belki-de ekipazy dinç almak ýa-da ýalňyç goýmak gerek bolandyr. Şeýle ýagdaýlarda ýolugçylaryň hiç biri uçurdan çykyp bilmeýär, ýük düşürilmeýär. Manas howa menziliniň medeniýet gullugy Birleşen Arap Emirliklerinden bir Bombardier hususy uçurunyň gelendigini tasdiklady. Şeýle de bolsa medeniýet sekretary Sewda uçurundaky ýolugçynyň şahsiýetiniň belli däldigini aýtdy. Mundan başga Azatlyk Türkmenistanyň Nur-Sultandaky ilçihanasy bilen habarlaşyp, Kazakstandaky türkmen raýatlarynyň ykbaly, olary watanyny dolamak ugrunda nähildir bir çäreleriň gözüňde tutulup tutulmaýandygyny anyklamagy synanýar. Emma 7-nji ýanwarda ilçihananyň resmisi ilk başda Azatlyň telefon jaňyna jogap berse-de, onuň garasyň teklibinden soň türkmen wekilhanasy bilen gaýtadan habarlaşmak başartmady. 3-nji ýanwarda Türkmen-Awgan serhedine Taliban söwüşçüleri bilen türkmen serhetçileriniň arasynda bolan çakmyşykdan 3 gün soňra Awganystanyň Taliban ýolbaşlygyna hökümeti Türkmenistanyň 14-nji dekabrda
Owgan halkyny beren ynsanperwer ýardym üçin minnetdarlyk bildirdi. Bu barada Türkmenistanyň ýarym resmi Orient.com neşri döwlet medeniýetine salgylanyp habar berýär. Taliban ýol başlygyna hökümetiň başlygy Molla Muhammad Hasan Ahundyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow beren hatyna 3 hepde gowrak mundan ozal 14-nji dekabrda Türkmenistanyň Owgan halkyny beren ynsanperwer ýardymyna hoşarlyk beýan edilýär. Häzirki kyn şertlerde dostlukly Türkmenistan tarapyndan newit gaz, azyk we dokma önümlerinden ibaret şeýle giň meşberli kömegiň berilmegi biziň dostlukly halklarymyzyň hoşnuýetli goňuşçuluk gatnaşyklarynyň aýdyň subutnamasydyr diýip Talibanyň egindeş esaslandyrjysy Ahund Türkmen medeniýetine sitirlenýär. Owganystanyň Jowzjan vilayatynyň Hamyap etrawynyň birnäçe ýaşaýjysy Türkmenistan Owganystan serhedine Türkmen serhetçileri bilen Taliban söwüşçüleriniň arasyna bolan çakmyşyk barada 3-nji ýanwarda öýlen habar berdiler. Bu habar soňra Owgan media serişdeleri tarapyndan tasdiklanyldy. Tolo News habar saýty ýerli häkimetlere salgylanyp araçagyň uğruna bolan çakmyşyga Taliban söwüşçülerini odaçan Türkmen serhetçileriniň sebäp bolanyny habar berdi. Russiýanyň TASS habar Haşte Subuh Owgan neşrine salgylanyp wakany Jowzjan vilayatynyň maglumat we medeniýet bölüminiň başlygy Hilal Balkiniň tasdiklanyny habar berdi. Ýöne medeniýet habarlarynyň ýa-da Türkmenistanyň Kabuldaky elçixanasy 4-nji ýanwarda medeniýet beýanatyny çap edip serhetde bolan wakany ret etdi. Türkmen wekilhanasy birnäçe çeşme tarapyndan tasdiklanan serhet çakmyşygy baradaky habarlary barlanylmadyk we hakykata laýyk gelmeýän habarlar atlandyrdy. Galberşede beýanat Türkmen Owgan serhedini dostluk serhedi atlandyrdy. Taliban tarapyndan Owganystan Islam emirligi atlandyrylýan ýurdun hökümet başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow beren hatyna özleriniň iki ýurdun arasynda gazanlan ulalaşyklary ýerine ýetirmäge taýýardyklaryny aýdypdyr. Talibanyň Türkmenistany beren minnetdarlyk haty ynsanperwer kömegiň ýerilmeginden 3 hepdeden gowrak wagt soňra ýöne serhet çakmyşynyň bary ýok birnäçe gün soňra çap edilýär. 3-nji ýanwarda azatlyk bilen habarlaşan ýerli ýaşaýjylar Türkmen Owgan serhedine bolan çakmyşykda Taliban söwüşçüleriniň Türkmen serhetçilerine garşy raketa ulananyklaryny we çakmyşygyň birnäçe sagatlap dowam edenligini habar berdiler. 20 ýyldan gowrak wagt wer uruşdan ejir çeken Owganystanyny awgustyň ortalaryna Talibanyň häkimiýeti ele geçirmegi bilen halkary guramalar şol sanyna Birleşen Milletler Guramasy Owgan halkyna awanýan humanitar betbagyçylyk barada duýduruş berdi. Şeýle duýduruşlaryň arasynda Türkmenistanyň hökümeti 14-nji dekabrda Owgan halkyna 1200 tonnadan gowrak ynsanperwer ýardym ýerdi. Türkmenistan we Owganystan köpýürlükleriň dowamyna iki ýurdu öz içine alýan Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan ýaly iri transmilli taslamalar boýunça birlikde hyzmatdaşlyk etmäge istek bildirip gelýär. Owganystanyň täze dolandyrjylary şu wagta içinde dünýäniň hiç bir ýurdu tarapyndan galberse-de Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilmedi. Lebap vilayatynyň Farab etrafynda pensionerleriň we maýyplaryň onlarçasy ýanwar aýy üçin pensiýa we kömek pullaryny alyp bilmeýär. Muňa sebäpde pensiýa we kömek pullaryny almak baradaky düzgünleriň ýeni üýtgedilmegi sebäp boldy. Bu ýagdaý ykdysady kynçylyklaryň arasynda bir aý pensiýa we kömek pullaryny alyp bilmejek raýatlaryň güzeran eklenjini hasta kynlaşdyrýar. Habarçymyzyň maglumatyna görä etrawyň pensiýa bölümi pensionerlerden we maýyplardan özleriniň diridigini indi her 3 aýda bir gezek suud etmegi talap edip başlady. Ýatlasak Türkmenistanda pensiýa almaň düzgünleri ýaňy ýakynda awgust aýynda üýtgedilipdi. Şonda pensionerlere ýylda 2 gezek ýylyň başynda we ortasynda sosial üçünçülük edaralary bilen habarlaşmalydy we özleriniň diridigini tasdiklatmalydy aýdyldy. Ondan öň bu talaby 3 ýylyň dowamynda ýylda bir gezek berja etmelidi. Diňe bu talap tasdiklanandan soň pensioner 6 aýyň dowamynda pensiýa almak hukugyna eýe bolýardy. Käbir raýatlaryň diýerdikleri hakyndaky 6 aýlyk tasdiknamalary fevralda ýa-da martda ýa-da aprelde gutarýar. Şol sebäpli olar 6 aýyň soňlaryna kepilnama almagy planlaşdyrýardylar. Ýöne olar 3-nji 5-nji ýanwar aralygynda pensiýa we kömek pullaryny almaga baranlarynda düzgünleriň üýtgendigini bilip galdylar. Diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme 5-nji ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şondan soňra etrawyň pensiýa bölüminiň resmileri bu raýatlara özleriniň diridikleri hakyndaky kepilnamany mundan beýlek her 3 aýda bir gezek tapşyrmalydyklaryny aýtdylar. Bize bu barada öňünden duýduruş edilmeýändigini aýtsak da olar bize ýanwaryň başyna berilmeli pensiýa we kömek pullarymyzyň kepilnamany tapşyrymyzdan soň fevralyň başyna beriljekdigini aýtdylar. Diýip 70 ýaşyna goloýlan efirde adynyň Islam Ağa diýilip tutulmagyny soran Faraply pensioner habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan pensionerleriň we maýyplaryň ençemesi bu
ýagdaýyň özleriniň ýaşaýyş durmuşyna yaramaz täsir ýetirjekdigini we gündelik zerurluklar şolsanda dermanlar üçin maliýe serişdesine mätäç boljakdyklaryny aýtdy. Maşgalamyzda gelinim we oglum işlemeýär. Ýaşlar iş tapmaýanlygy sebäpli hemmämiz şol sany awtyklarym meniň pensiýam bilen eklenje diýäris. Pensiýa bolmasa güzäran eklenjimiz hassa kynlaşar. Her kimiň goşmaça gazanç etmek mümkinçiligi ýok. Daşary döwlete çökmek alajy hem ýok. Dip 70 ýaşly Islam ağa aýtdy. Pensionerleriň özleriniň diridigini hasaba aldyrmagy tutuş ýurt boýunça talap edilýär. Munyň üçin olar resmi namalaryň ençemesini ýygnap, sosial üçünçilik edaralarynyň etrap bölümlerine tawşyrmaly bolýarlar. Habarçymyz täze düzgünlere laýyklykda indi may braýtlardan maşgala emläge baradaky deklarasiýany görkezmegiň hem talap edilýändigini aýtdy. Olar her 3 aýda birgede kassahana baryp, saglyk barlygyndan hem geçmeli bolarlar. Adatlyk baýdylanlar barada Farab etrawynyň pensiýa bölümünden goşmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan resmiýleriň sözlerine görä, bu çäreleriň esasy maksady pensionerleriň ýok bolan ýagdaýynda olaryň plastik kartlaryna geçirilýän puldan olaryň ýakynlarynyň peýdalanmadylygynyň öňüni almakdan ibaret. Ýöne pensionerleriň we maýyplaryň ençemesi bu talaplaryň diňe raýatlaryň gününe hasta kynlaşdyrmakdan başga zat däldigini aýdýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 8 oktýabrda gol çeken fermanyna laýyklykda 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurtda pensiýanyň iň pes möçürini ketgitlemek üçin beňatlyk ullugy 410 manat, döwlet kömek pullaryny hasaplamak üçin beňatlyk ullugy 390 manat möçürde bellemeli edildi.